Assalamu alaikum Türkmenistan vatandaşlar, talipler. Men özüm Peter'da okap börün. Oku deyip geldik ýöne gara işte işlep bör. İzimizden pul gelene, garrymyzam aç. $50 üçin en atalamız viziyatka berip oçura durlar. Wagty bilen pul gelen ýok. Türkmenistanyň talipleri, oglanlar, gyzlar, türkmen ýigitleri diňe Peter'da däl, men özüm Peter'da okap börün. Gyzdan, oglanyň adyndan çykyş etýän, gaýrat ediň. Sizem oýanyň, men olarda gördüm, bir türkmen ýigit çykypdyr, mälik diýip, mena indi durujak gel, çerpeňe galmady, diňe öňe gaýrat ediň. Türkmen talipleri beýdip dymmaň, $50 yegenler ýaşasyn. Biz närazy, takoy жизнь нам не устраивает, takoy жизньne gurban bolup ýaşasyn. $50 üçin biziň raditellerimiz viziyatka berip, para berip, onap oçura durup, zordan gelýär, olam garrymyzam aç, bärik gelip okumyzam okap bilemzok. Diňe gara işte işleýäs. Peter'da okaýan olanlar, Moskwada okaýan olanlar, Moskwaň, Rossiýanyň hemmäsini okaýanlara gaýrat ediň, durmalyň. Men bu zatlary aýtmasam siz menden hem gowy bilýäňiz. Kimiň izinden pul gelýär, gitýär. Hiç kimem gowy ýaşan ýok. Dymman gaýrat edip. Nam takoy жизнь не устраивает. Türkmenistan, türkmen talipleri, ýigitleri, gyzlar, oglanlar gaýrat ediň, oňa çykalyň indi. Beýdip oturmalyň. Näme gerek beýdip oturmak? Ol $50 men dogry masam maskara dip düşünýän, özümiz pazar etmer, ol $50 berde. Wapşe iş zat oldu. Biz oň üçin en atalamız oçura durup viziyat görüp uğratýanam $50, oňa gurban gurup ýaşasyn $50. Yegenler ýaşasyn $50.